Ve sabirine ala ma asabahum vel mukimis salati ve mimma razaknahum yunfikun. Sadakallahu azim. Haç suresinin 35. ayet. Allah'ı yaratan vaktinde kömürleri köňülleri, kalplary mutmain, arkaýyn bolýan, kalplary gymyldaýan, kalplary köp zatlaryny ýerine açýan, başyna bir zat gelen wagtynda sabyr edýän, namazyny okaýan we biz olara berip goýan zatlardan harjlaýan adamlara buşluk beriň diýip, Allatagala merhemet edipdir. Şu Allanyň buşlugyny alýan adamlaryň içinde şu oturanlaryň hemmesi inşallah. Näme üçin diýsek, şu ýerde oturanlaryň oturanlaryň hemmesi Allany ýatlan wagtynda köňli rahatlaýar. Başyna bir zat gelse sabyr edýär, bäri gelip gygyryp ýukara daşa çykyp hä? Könesini ýyrtyp zat edip ýok. Mukymy sala namazy bar Allaha şükür. We Allanyň beren zatlaryndan, Alla ryzk eden zadyndan harç edip dur. Käbir adam özüne, käbir adam maşgalasyna, käbir adam garyndaşlaryna, käbir adam kowumlaryna. El Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis. El mesacid aswaqul ahira sükkanuha tüccaruha ve kullu tacirin yerbahu kadre bizaatihi Tuba limen tacere ma'allah. Metjitler, El mesacid aswaqul ahira, ahyretlerin bazarlarydyr. Metjitler ahyretleriň, bu dünýäniň bazarlarydyr. Sükkanuha, metjitlere gelýän adamlar, tüccaruha. Metjitlere gelýän adamlar ahyretiň söwdagärleridir. Ahyretiň söwdagärleri. Külli täjir ýerbahu kadre bizaatihi. Her bir täjir, her bir söwdagär peýda etişi ýaly, her bir söwdagär peýda edýär-de, metjide gelýänem öz peýdasyny edýär, kadre bizaatihi. Özüni çykaran zadyny sypatyna görä. Ha. Metjide gelenem, metjide gelenem öňüne goýan zady bar, ýöne görünmeýär, hiç kim görmeýär. Şony sypatyna garap peýdasyny alar diýýär. Tuba limen täjere ma'allah. Ahyrynda aýtdy. Tuba, tuba. Tubanyň iki manysy bar. Bir, bir manysy nähili gowy, ikinji manysy tuba jennetdäki agaç. Jennet bilen buşlamaly şol adamlary ki, haýsy adamlar? Eger-de o adamlar Allah bilen söwda edýän bolsa. Ine, metjide gelen adam Allah bilen söwda edip durdy. Ylaýym bizem Allah bilen söwda edenleriň hatarynda bolup, Tuba agaçlarynyň teýinde oturmak bize nesip etsin. Hop. Indi geçen sapar aýdanymyzy duzly kofeni biz düşünmedik o näme diýdiň? Diňe gülüp goýaýdyk diýdi käbirleri. Ondan maksat näme diýdi? Hop. Ony hem meni aýdyp oturmana täzeden aýtsa gelişmejek. Şoň üçin Diýip manysyny aýdyp goýaýarlar. Diýip manysyny. Aýdylanda kyssadan kyssa alaýmaly, dym bolmasa özümiz düşünmesek gapdaldan soraýmaly. Sen düşündiňmi? Meniň aýdanyma düşünmediňmi? Özi aýdyp aýdyp gitdi diýip gapdaldagydan soraýmaly dym bolmasyn diýende. Geçen zatdan hiç haçan ökünmeli däl, puşman etmeli däl. Likeý lâ te'sev alâ mâ fâtekum. Bir zat agzyňdan çykyp gitdimi, bir zady edip goýduňmy, Wah-eý, şuny etmeli däldim diýmeli däl. Likeý lâ te'sev alâ mâ tekum, alâ mâ fâtekum. Aýat. Bolan zada puşman etme. Wah-eý, şu 73-nji ýyl şeýdenimde ýaman gowy bolardy. 85-de bir pursat geldi-de, şu şuny edenimde ýaman gowy boljakdy. Şu togsanda şuny aýtmasam boljakdy. Diýme. Hemme zat planda, hemme zat çyzgyda. Allah takdyryny Allah, eý, bilmän şöyle çyzyp goýberdim diýen ýeri ýok. Hemmesi çyzykda bar. Hemmesi çyzykda bar. Ýöne şondan bir haýry bar diýme. E bir haýry bir haýry bardy bolmasa Allah Tagala beýtmezdi. Bir haýry bar. Günlerden bir gün Lao Tzu diýen köp adam tanar, ýaşulularyň köpüsi biler. Hytaýyň danyşmentlerinden, Hytaýyň danyşmentlerinden. Garry adam puly köp däl, ýöne bir Gymmat aty bar eken-de. Gymmat aty-da. Şu töwerekde hiç kimde ýok eken ol at. Şu töweregiň baýlary gelip, bäş atyň puluny çykypdyrlar-da. Şu bäş atyň puluny bizden al-da şu atyňy ber diýip-de. Ýok, at berilmeýär. Hiç kime satmandyr. Şu töweregiň walysy, walysy, şu töweregiň walysy, şäheriň ýaşulusy soramana gelipdir. Gelenden soň hemme eşitdi, hä, gitdi indi bu at, ine, waly geldi, indi aldy bu. Hemme eşidip gelip, näçä çykarka diýip, walyam gelip, men eşitdim, bäşe bermändirsiňiz. Ine, altyny goýdum men, alty atyň puluny, maňa beriň. Ýok. Ýedi, sekiz, dokuz, ona çykdy, ýok. Hop, satjak dälmi? At bolsa satardym muny diýipdir. At bolsa muny satardym. Bu at däl, bu dost diýipdir. Bu dost at. Many almaly muny aşagynda manysy bar. Bu dost ahyr bu. Dostuny satyp bolanok diýip. Hudaý Taala Kurany Kerimde aýdýar. El ahillau ýewme izin ba'zuhum li ba'zin adu illel muttakin. Bu dünýäde käbir dostlar bar, käbir dostlar bar, özünde murabbasy ýok, çöregi bar. Biriniň murabbasyna batyrjak bolup dostlaşyp ýör-de. Hä? Wagty gelýär duşmana aýlanýar. Duşmana aýlanmaz, Hudaý, Hudany tanaýan dost bolsa. Hudany tanaýan dost bolsa duşmana aýlanmaýar. Illel muttakin diýdi Hudaý Taala Kurany Kerimde. Bu dost bu muny satyp bolmaýar diýdi. E özüň bil ýaşuly onda diýip gitdi o. Iki gün geçdi. Iki günden soň at ýok. Obada hemme zat eşidilýär. Barmagyňy gymyldatdyň tamam. Hä ýaşuly barmagyny gymyldatypdyr diýdi. Hemme eşitdi oh-eý. Hemme gelip täziýe. Wah ýaşuly-eý, wah ýaşuly. Bereninde alyp, şeýle bolmaz dagy. Hem on adygyň puly ahyr. Bäşini puluny iýenden bäşisi özüňe galar dagy. Waý, bir hezil bolardy indi seňki. Iş bir gutardy. Ne at bar, ne pul bar, hiç zat ýok. Waý, wah. Şonça ýaş ýaşadyň, hemme akyl öwretdiň. Wah, ýok eken-dä, wah, ýok eken. Indi akyl ýok diýse gelişmeýär. Ýok eken-de indi nätjek indi. Indi gysym bar, hawa, bir zat bolar, dym bolmasa özümiz kömek edip durarys, aňyry bäri diýse, ýaňy ýaşuly aýdypdyr-da, Haw, neme etmeli? Gyssanyp höküm çykarma. Sizem bilýäňiz, menem bilýän, nämeni? Ir bilen turduk, at ýok. Ýöne şu atyň ýoklugy sizem peýda, ýa maňa peýda, ýa maňa zelel, ýa size zelel hiç kim bilmeýär ony. Atyň ýoklugyny hemmemiz bilýäs, ýöne kime peýda, kime zelel hiç kim bilmeýär ony. Eý, muny köňülligem berip bolmaýar diýip turup gitdiler ýaňky goňşular. Bir-iki günden soň ýaňky at o dagda ýören eýesiz atlary alyp öýüne gaýdypdyrlar. Obaň içinde ýar on at bilen öýüne gelen Bu öňki döwür ýöne, öňki döwür, häzir eýesiz at ýok hiç ýerde. Öňki döwürde bir on aty alyp, on aty alyp, obanyň ortasyndan kesip geçen hemmesi görüp gelip, bä, sende bir zat bar-ow, gynanma otyrdy, bir zat bar-ow sende, bä, indi seniňki hezillik. On ata durýan at, ýene on atyň özem, ine seniňki hezil. Onusyny satsana bile ýene seňki galyp durar indi hezilene kepek ýaşaýan waý-o bu keýpmi peýdamy maňa peýdamy ýa maňa zelelmi sizem bilmeýäňiz menem bilmeýän bir zady bilýäs meniň atym yzyna on at salyp geldi şony bilýäs galanyny biz bilmeýäs a gyssanma ahyr diýse goýsana muny hiç zat diýip bolmaýar diýip çykyp gitipdirler oňa Gelen ýabany atlar, o nemede ýören atlar bir ele alan bu atlary diýip üstüne ýa ogly münüpdir ýa garry ogly zyňk goýberen baryp daşyň üstüne düşüp aýagy döwülipdir-de. Goňşuda gelen ýene. Oho, sen bilen ekeniň-ow. Bu peýdamy at maňa zelelmi diýipdiň, zordanam ine ogluň aýagy döwüldi. Inwalid. Özem bir garry adam, ogluňam bir inwalid. Indi ikiňizem adam gerek ahyr. Indi seniň işiň pyrryk. Ýok, sen neme-de, bizden artykmaç gerek ýok, bu atlaryň peýdasy ýok. Ine, Ogluň aýagy döwüldi, indi seňki kyn. Wah, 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 wah diýse, ýok, wah, wah diýme. Döwük aýak peýdamy maňa, zelelmi, ony sizem bilmeýäňiz, menem bilmeýän. Biz bilýäs nämeni? At oglum zyňk goýberdi, aýagy döwüldi, olaryň galanyny biz, biz bilmeýäs ahyr ony. Hä, goýsana diýip ýene çykyp gitdi bu. Aradan bir hepde geçip, goňşy döwlet uruş açypdyr. Goňşy döwlet uruş açan. Şuň ýaly esgeri köpmüş, şuň ýaly esgeri köp. Bu döwletiň esgerinden on esse köp. Soň şu töwerekde ady ogul bolsa, ady tüpeň göterip bilýän ýigit bolsa alyp gitdiler hemmesini. Ýöne bu bu ýaşulynyň ogluna degmändirler. Aýagy döwükdä, nirä alyp gitsin ony? Goňşy-da gelipdir. Aho, bilen ekeniň ony. Ana, döwük aýakly bolsaň ogluň ýanynda biziňki ýok, gitdi indi ýa esir düşüp bilýär, ýa ölmeli. Seňki ýanynda ahyr. Diýse, e, size bir zat düşündirip bolmaýar, size bir zat aýdaýyn diýipdir-de. Ine. Her bir işe haýyr gözi ile bakan, sereden haýyra gabat geler. Ýene. Her bir işe haýyr gözi ile bakan, sereden haýyra gabat geler. Her bir işe şer gözi bilen bakan şer işlere ýolukar diýipdir. Şondanam bir haýyr bar diýse, Seniň duşmanyňa bir, seni durmuşyňa bir haýyr geljek. E şondanam bir haýyry bardyr, Allatagala biderek etmez bu zatlary diýseň, seniň dur, durmuşyňa bir haýyr girjek. Gysynyp, Äý, nähili boluberdi, äý diýseň, bir şere ýolukjaksyň. Inşallah, öňümize gelen zatlary hemmesini bir haýry bar diýmek barçamyza nesip etsin. Hemme zatda, hemme zatda gözel seretmeli. Isa aleyhisselam öz hawaryýollary bilen, öz sahabalary bilen ýolda gelişine ölüp ýatan eşegiň ýanyndan geçip barýan eken. Ýolda Isa aleyhisselam ýolda gelişine öz hawary sahabalary bilen gelişine Öli, öli eşegiň ýanyndan geçipdirler. Hemmesi bir zat diýip, Uf, gorsa-eý, waý-o. Diri wagtyndan mundan neme ýokdy, indi ölenden soň bir mahluk gorkýarsyň, waý-o diýip, hersi bir zat diýipdir-de. Ana, tüýüne ot galyşyna garaman, waý-o, ana, sözlerem neme diýip aýtdy, waý-o, içegindeki zatlaram çykyp galypdyr, waý-o diýse, hersi bir zat diýse, Isa aleýhissalam dişine gara dişine. Dişi. Dişi hemmesi tep-tekiz. Owadan dur-da, dişine gara dişini. Her bir zatdan gözel görmeli, gözel bakmaly-da, her bir zatdan. Her bir zatdan. Bolmasa şu öli eşekdenem gowy zat tapdy Isa aleyhissalam. Bir täze mugallym, täze mugallym mekdebe gelen okuwçylaram diňlemän dur. Doska ak kagyzy ýapyşdyryp, flomasterleriň ortasyndan çyzyp, tegelek nokat doska ýapyşdyryp, özi oturypdyr bäri. Näme, näme diýip hemmesi Şol gepleşip bolanlardan soň mugallym sorapdyr. Bu zat näme diýip. Hemmesi bir agyzdan Karamohat diýipdirler. Hemmesi bir agyzdan. Bizdenem sorasaň şony aýdar, şeýle dälmi? Bu näme diýse, Karamohat. Ýöne hiç kim doskada duran ulaga kagyz aýtmandyr. Kagyz dur ahyr o. Doskada ulagan kagyz dur, kagyzyň üstünde gara nokat bar. Hiç kim kagyz aýtmandyr-da. Bu näme diýse gara nokat diýip durýar. Durmuşda hemme gara zady görýär-de. Ýok, şondanam bir haýry bar, ýok. Aý bir haýry bar däl, haýry bar. O şondanam ana pylan zat alyp, o, o neme haýyrly alyp. Ýok, o zat ýok. 38-nji ýyl Amerikada bolan waka. 38-nji ýyl bir adam woýennyý uçilişşede okup ýören bir oglan, ýigit, o biblioteka baryp kitap alypdyr. Kitaby okap başlasa, kitabyň birinji ýüzünde bir bir kiçijik not bir neme, ýazuw bar eken-de. Şu ýazuwy okap, bä diýipdir bu, ýaman gowy ýazypdyr bu akylly adamyň nemesi. Adyny, familiýasyny görse aýal eken-de. Hawa. Indi bilmeýär ol, ýaşy ulumy, ýaşy kiçimi. Derrew şony ýa bibliotekanyň adamlaryndan sorap, adresini tapyp, hawa, hat ýazyp, şo bilen bir ýyl üç aý hat ýazyşypdyrlar. Ýolukamy, ýolukary ýok, mümkinçilik ýok. Şo bilen uruş başlanyp gider. Ýa gyz ýazypdyr, ýa, indi gyz diýmäli, aýal. Ýa aýal ýazypdyr. Hawa. Meni ýaşymy, reňkimi soramasaň, men saňa ýoldaş bolaýyn diýip. Hä bolýa. Uruşda hat ýazyşyp, bir-biri bilen köňüllik berip, bu uruşda ýör. Uruş gutardy, uruşdan soň pylan ýerde ýolukaly diýip, pylan ýeri bellediler. Wokzal, wokzalda öňünde ýazyşan, men gül bilen gelerin diýip, näme aýal gül bilen gelerin diýip, nememde gül gysdyryldy bolar diýip, bolýa. Ýa ýigit garaşyp dur, indi nemeni gutaryp geldi, uruşy gutaryp geldi, üstünde forma, ofiser, nemelerini bejeşdirip, remen düwmelerini bejeşdirip, men bir adamlar gelýär, öňüne çykdy-da indi. Şu seret dur, hani kimka, kimka, bir owadan gyz gelýär, uzyn boýly, sary saçly, owadan geýnen gyz eken ine, şoladyr o. Hal bermegi nemesi güli ýok, seretme däl onsoň. Diňe owadan gyzdygyna seret. O, Allaha şükür, pylan edenim ýaly boldy-ow. Allaha şükür-ow diýip dursa, o, ýanyndan göni geçip gitdi. Munam elinde şoň kitaby. Bu kitapdan, gyz kitapdan tanymady. Bu oglanam nämeden? Gülden tanymady. Munuň ýanynda kitap, kitap kitaba seretmedi-de geçip gitdi ýa gyz. Gyzyň arkasynda gelen ýaşy elliden geçen daýaw, ýubkada semiz bir aýal, belinde güli bar. Aýaklary köwşe zordan sypyp duran pahyr ýanyna geldi. Nasrene düşüp gitdi. Waý-wo. Pylanlar näme pylan bardy. Waý-wo. Şondanam bir haýyr bar diýdi. Salamlaşdylar. Siz pylanmy? Diýdi da, Eger-de rugsat berseňiz size bir kofe bersem diýdi. Ýöne duzsuz-da. Bir kofe bersem size diýdi. Oşa ýaňky aýal güldi. Oglum diýdi, men-ä seni düşünmedim, aňyrky gyzam düşünmedim diýipdir. Şu gelişime şu haýyş sizden şu güli şöyle kysdyryp duruň diýip, bir gyz goýman goýma şöyle bir gül kysdyryp gitdi diýip. Şu ýanyndan geçip giden gyz şo-da diýipdir. Maňa aýdyp gitdi, Eger-de size kofeni teklip etse, men şu maňlaýjany restoranda bolaryn diýip aýtdy. Maňa Eger-de sizi kofeni, kofe, ha, hödürlese, teklip etse, ha, şu maňlaýjan restoranda bolaryn, şu ýerde garaşaryn diýip aýdyp gitdi. Maňa Munuň teýinde näme ýatyr? Bir zatda pul almak, bir zatda öňüňi alyp, wah, şeýlerin, şeýlerin diýip duran wagtyňda planyň bozulyp gitse, aý diýseň, boljak däl eken. Ýaňky ofiser näme diýdi? Köňlünden geçirdi. Şonça ýyllar bile hatarlaşdyk. Aýalym bolmajak eken-dä, dym bolmasa, doganym bolar. Şuň ýaly akylly gepleri ýazan, bu özümden uly bir maslahatçym bolar diýip köňlüne düwdi, bir haýry bardyr diýdi, haýyr gelip çykdy. Eger-de şu aýaldan neme edip, waý-o, şu semiz aýala öýlenip bolarmy diýip, eger-de gidip galanda o gyz tapyp bilmezdi o. Düşündik dälmi? Şu gyza, şu aýala, eý, şuňam şükür et diýdi, şu aýala. Şuňam şükür ol diýdi, ana, ýaňky gyza ýetdi, arzuwyna ýetdi. Şoň üçin her bir zatda haýyr bar, şuňam şükür ol diýip bilmeli. Şuňam şükür diýseň, hä? Öňki limon, limon agajyndaky ýaly başga birine kömek etdi, hä? Başga birine gelen peýda muny ulaltdy. Şeýle dälmi? Başga birine kömek etdi, başga birine gelen peýdaly muny ulaltdy. Şoň üçin hem bu aýdan hekaýamyzdan soň düşünmedim diýip oturmaň, düşünmeýän adamlar Düşünenlerden sorasyn bolmasa gelsin elimizden gelenini aýtyp bereris inşallah. Ahyry dawamyz Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme salli ala seýidina Muhammed we ala seýidina Muhammed. Eý Allahym şu edilen wagyz-nesihatlardan hasyl bolan sogaplary owaly Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň ruhlaryna bagyş eýle. Geçen jemi pygamberleriň, pirleriň, şehitleriň, ata-babalarynyň we mümin musulmanlaryň ruhlaryna bagyş eýle. Ruhlary şat bolup, jaýlary jennet bolsun. Hormatly Prezidentimize Beýik Biribaryň özi öz penasynda aman saklap, janyny sag, başyny dik, mertebesini belent eýläp, il-ýurt bähbitli işlerini hemişe rowaç eýlesin. Ýurt edilýän dileg-dogalaryň hormatyna ýurdumyzy parahat, ilimizi aman eylesin. Rabbena atina fid-dünýä hasana we fil-ahireti hasana we qina azaben-nar birahmetike ýa erhamer rahimin. Seniň hormatyňa.